Salam hormatly prezidentimiz. Bu gün Lebap halkynyň adyndan bu gün adamlarymyzyň senden närazy bolandygymyz hakynda çykyş edip duruz. Sebäbi ýurtda iş ýok, pul ýok, hojalyklar kynçylykda, okuwlara iş ýok, okuwsyzlara iş ýok. Şonuň üçin bu durumda bu Türkiýede işläp durubam giriş çykyş problemalaryndan dolaýy gelsek gidip bilemiz ýok, gitsek gelip bilemiz ýok. Ýa iş ber halkyňa ýa halkyň bilen meşgul bol ýadam başaraňokmy ýeriňi taşla git. Bizler Lebap halky prezidentden razy däl çünki prezident halkyna borjuny ýerine ýetirenok. Hiç bir şekilde işem berenok, aýlyklaram gowy däl. Iş bolsa aýlyklar bolsa bu ýurtda biziň hiç işimiz ýok. Geljegem däl, işlejegem däl bu ýurtda. Türkmenistan halky bärde 1 milyon, 2 e, milyon Türkmen halky bar Türkiye'de. Bärde gulçulyk edip ýör. Sen aňyrda keýp safa ýegenleriň keýp safa çekip ýör orada Türkmenistanda. E, biz bärde gulçulyk çekip ýörüs. Sen halkyňa seretmejek bolsaň näme üçin geldiň Türkmenistanyň prezidentligine? Biz seni islämiz ýok. E, wezipaňy bejerip bilmeýän bolsaň, seniň wezipaňdan gitmegiňi biz türkmen halky olarak senden is isleýäris. Bravo. Hayra. Salam aleyküm hormatly halkymyz. Salam Türkmenistanyň hormatly prezidenti. Biz Lebap welaýaty olarak böre çykmamyzyň sebäbi bizde unuň bahasy 500 manata çykdy. Bir, bir kilo sary unuň bahasy 3 manat, bir kilo kepegiň bahasy 2 manat 50 teňňe. Biziň bu bu geçirip oturan günümiz gaty agyr. Hormatly Prezidentimiz siz bizlere kömek ediň, ýardam ediň. Türkmenistanyň e, Konstitusiýasynyň 57-nji maddasyna görä Türkmenistanyň e, prezidenti konstitusiýa we kanunlara uýmadyk ýagdaýynda Türkmenistanyň prezidentli prezidentine mejlisiň üýeleri e, ynamsyzlyk bildirip biler. Bizde Türkmenistanda ne mejlis işleýär, ne organ iş, işgärleri işleýär. Türkmenistanda hiç bir hiç bir pudakda işleýän adamlar ýok. Mesela çagalar bagyndan alalyň, prezidentlige çenli hem bütün e, ähli gulluklarda korrupsiýa aldy başyny gidýär. Muňa dur diýmäniň wagty geldi. Türkmen halkym indi e, indi e, durmalyň, agzybir olalym. Türkmen halky 21-nji asyrda ýaşaýas. Orta asyr, orta asyrda ýaşamyzok biz. Hemme döwletde internet, media ulgamlary e, se, e, media ulgamlary bar. Biziň döwletde hemme medialar e, Watan habarlar gepleşigi diňe prezidenti görkezýär. Hormatly prezident, bizler senden nägile bu ýagdaýlaryň gelmeginiň esasy sebäpçisi hem sen. Bizler bu güne çenli hiç haýsymyz hiç hili saňa nägilelik bildirmedik. Ýöne näçe nägilelik bildirmesek, sen şonça biziň depämizi urupdyň. Ýani halkyň bu güne çenli aç galanyna ezýet çeken ýetendir. Öz ýurdumyzda Türkiýede gezişimiz ýaly rahat gezip bilemiz ýok. Ýani bizlere-de bir mümkinçilik döret, Türkmenistana baryp öz ýurdumyzda işläp ene-atamyzyň ýanynda bolaly. Ýani aňarda näçe adam, näçe halk aç ýatyr seniň ýüzüňden. Sen bolsa indi öz keýpiňi düşün. Ýani bu halk bärde enesiz, atasyz, dogansyz nähili günler geçirip ýörenden hiç hili habaryňyzlar ýok. Ýani birazrak bolsam öz halkyňa eýe çyk. Bu halk seniň halkyň. Ýani biz bolmasak sen hiç kim. A sen Türkmenistan seni prezident etdi. Sen özüň Türkmenistan prezidenti bolmadyň. Bu zatlary ýadyňdan çykarma. Hani hemme ýurt öz halkyna kömek etse, hemme ýurt özleri üçin öz halky üçin näl elinden ýagşy gowy ýaşamasy gelse, şony ýaşatmak üçin elinden gelen zady etse, ýöne biz bärde azap çekip ýören biz, ezilen biz. Yani bu ýagdaý bu gün bundan soň soň bolsun. Birazjyk bolsa indi öz halkyňa seret, halkyňa eýe çyk. Biz Türkmenistan, biz Türkmenistan raýatlary olarak 5 welaýat, 5 dogan 5 welaýat, 5 dogan hiç bir welaýaty özümizden Lebap welaýatyndan aýyrmadyk. 5 welaýat hemmämiz biziň 5 welaýat doganymyzdyr. 5 dogandyr. Hiç bir welaýaty özümizden aýyrmadyk. Ama bärde Lebap welaýaty olarak biz istegimizi dile getirýäris. Türkmenistan prezidentligini dolandyryp bilmeýän bolsaň, Türkmenistan prezidentliginden gitmegiňi isleýäris. Diktator bizden islam yok. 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 Başladı. Halk vatan biz sizinle. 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 Diktator bizden islam yok.